السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد خلقه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, ihsanatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip, diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda emniýet, amanlyk ýöräp, mähebbet, ittihat ýöräp, din, iman, islam, Kuran ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Hazreti Halife Emirul Mu'minin Ömer ibn Abdul Aziz, Ömer Sani, ikilenji Omar diýilýär oňa. Özüniň zamanynda beter beýik mujtehid, seýit bolan, uly takwa, musulmanlaryň arasynda adalat ýörden beýik musulmanlaryň emiri bolan ikilenji Omar diýilýän ady-da Omermiş. Allah oňa jenneti firdews bersin. Hezreti Alyň Hezreti Ali Murtazaň razyýallahu anh şoň Hezreti Alyň ballysynda bir liwan barmyş, bir käse barmyş. Pygamberimiz şo käseden suw içipdir. Indi ýa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öz mübärek käseleriniň biri, ýa şondan suw içipdir, şo Hezreti Alyň ballysyndamyş. Abdullah diýen adamda. Omar ibn Abdul Aziz-de, Omar ikilenji Omar diýilýän-de, käde şo liwany alyp, Wah, pygamberimiz mundan suw içipdir diýip, käde şo liwandan suw içýänmiş, bereket bolsun diýip. Şol özüniň halypa wagtynda musulmanlaryň üstünde gezip ýören emir wagtynda aýt günlerde Idi Fytyrda we Idi Gurbanda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek geýimini geýip aýt namaz okaýarmyş. We Pygamberimiziň mübärek asasyny eline alyp, kimiň elinde bolsa, şondan diläp, Men teberrik elime alyp, aýt namaz okyjak we teberrik asany elime alyp, hutba okyjak diýip, beýle bir pespäl, teberrik, gowy adamlaryň birimiş. Ol bende Emirül Müminin wagtynda, bütin musulmanlaryň üstünden gözleýän wagtynda güne agşam beýik öwlüýalary özüniň otagyna çagyrýanmyş. Beýik Hudaýy adamlary, beýik Allah diýen adamlary bir güruh diýip, fyrga diýip, namartlyk diýip. Din ýolunda mekr diýip, din ýolunda hokga diýip, onuň ýanynda bir ýüzli, onuň ýanynda bir ýüzli bolup, bu bernamalardan päk adamlary güne agşam öýüne çagyrýanmyş, oňam aýtýanmyş, Kyýamatdan gürrüň ediň, kyýamatda hesap-kitapdan gürrüň ediň, men ders alaýyn diýýänmiş. Bütin musulmanlaryň üstünden gözleýän adam, baý elinde mal-mülkler oýnaýan adam, şolara aldanamaýyn diýip, güne agşam o barada bolsa, beýik ulamalar öýünde çagyryp, oturyşyp, gözünden ýaş akdyrýan bir beýik adammyş. Ahyrky kep Innehu sallal jum'ate thumma jalasa we aleyhi kamisun marku'ul jib min beýni ýedeýhi we min halfih. Fekale rajulun ya amiral mu'minin innallaha azza we jelle kad a'taka felew lebiste Şo bende bir gün jumga namazda ymam bolup, bütin musulmanlaryň üstünden gözläp ýören emir halyfa-da. Oňam yzyndaky üýüp duran adam görüpdir, oň geýen köýnegi arkasyndan ýyrtykmyş, tikiglimiş, ýama bilen başga parça bilen seplenip rufu gidiglimiş. Ýyrtyk köýnek geýipdir-de. Soňram yza öwrülenini görüpdi, ýakasynyň öňünden-de ýyrtyk barmyş, köneräk ýyrtyk köýnekmiş-de. Oňam ol adam aýdypdyr, Seň eliňde mallar, mülkler oýnap bä diýipdir, bir gowja zat geýseň gowy dädim-aý diýipdir. Ýöne şuny bilmeli, şo zamanda bir ýyrtygy bar, iki ýyrtygy bar köýnek aramyk köýnekmiş. O ne beter fakyr adamyň köýnegi, ne beter owadan geýýän adamyň köýnegi. Ol aramyk adamyň köýnegi birki däne ýyrtygy barmyş. Ozal eşidensiňiz, Hezreti Omaryň köýneginde 14 ýerinde ýyrtyk barmyş. Ony ýöne tikelle bilen, zatlar bilen biri-birine ýapyşdyryşdyryp metjide barýarmyş käde. Hulasanyň iki ýerinde ýyrtygy barmyş. O-da tikigli, ýamalagly bir ak dyrak, aramyk adamyň köýnegi şo jüre bolýarmyş. Omy gowja zat geýseň bolmaýarmy diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Afdalul kasdy indel jide we afdalul afw indel kudra. Keza fis-siýer lil allameti Zehebi. Ol aýdypdyr, Iň aramyk gideniň gowusy malyň-mülküň bar bolup-da ýene ortamyk gitýän gowy adamdyr diýipdir. Maly-mülki bar adam zyr heýwirip fakyr adamyň-da egin-başyny geýmer diýipdir. Maly-mülki bar bolup-da aramyk geýýän adam, gudraty ýetip-de, Aý bolýa-da, geçdim-de diýýän adam Allaň ýanynda gowudyr diýipdir. Ine bu bir mukaddeme boldy. Eý jemaat, derman mukaddemeler, derman wagyz nesihat gürrüňler. Beýik adam bir patyşa diýýän barla. Patyşa bolup duran adam etýän işini gözle. Güne agşam öýüne öwlüýalary üýşürip, pirleri üýşürip, teberrikleri üýşürip, güne agşam gözünden ýaş akdyrýanmyş-da. Bir dünýäň malynda, dünýäň malynda, şi Omar ibn Abdülaziziň zamanynda bir wagt zekatlary kime berjegini bilmän Afriga iberilipdir. Beýle elinde mülk oýnap duran adam-ha, ýene-de ýaňky eginbaş bilen. Oňam näme diýjek bolýar? Asyl gürrüň näme? Eý jemagatlar! Eger ynsan her kim bolsun, eger ynsan, eger gyz, eger gelin, eger erki adam başga biri bilen owadanlygyna musabaga berse, gelşigine musabaga berse, öýüne musabaga berse, öýüniň serwislerine musabaga berse, ýa ýöne taýpaň gürrüňine musabaga berse, Dünýäň içindäki zatlara başga kişi bilen musabaga berip ömrüni şeýdip geçirse, ömri tamam bolandan soňram ýa bir agyr meriz bolandan soňram ömrüni beter puç geçirdigidir. Asyl gürrüň şuny aýtjak bolýan. Musabaga berip äwwel bolmaly bolsa öz zamanynda ýaňky padyşa iň gowusynda halan jüre halka göz etip bilýär şol. Emma ony etmeýänmiş. Musabagany ameli salyhda goýýanmyş. Musabagany imanda goýýanmyş. Birje gürrüňini aýdaýyn, ýaňky patyşa adamyň diýäýin-de. Bir gün öýüne myhman gelipdir. Am agşam ýatmaly bolupdyrly, çyrany özi söndüripdir. O wagt çyrany söndürjek bolsaň, özüne görä panarjygyny almaly, ýerde goýmaly, üflemeli, neftjaz guýmaly gürrüňjigi bar bolmaly-da. Oň bu patyşaň özi hemme zatlaryny jaýlaşdyryp, goýuşdyrypdyr, söndürip. Oň ol adamyň özi utanypdyr, Hadym kän hadymlar etdir-a-da diýipdir. Aý, olar-da ýadawdyr, ýatsynlar diýipdir. Men söndürenim menen men öňki patyşa, ýakanym men öňki patyşa, kemelen ýerim-ä ýok diýipdir. Olara-da dynç gerek dälmi diýipdir. Bularyň iman ameli salyhda gije-gündiz hüjrede ýatan pir-öwlüýalardan-da galyşmajak bolup zähmet çekýär. Tüýs musulmançylyk belki asly zindigi şonuň içindedir. Nämeden çürim şu mahal nagadar gelinli ärlerine mydam ezýet berýärler. Halkdan galmajak bolup, şol özüniň ýüreginde musabagalar bar, halkdan galmajak bolup, gije-gündiz etinip awuly kepler aýtýar. Keplese ýok men halk bilen işim ýok diýýär-hä. Läp ýüregi şodur şu doly-da çeşim bi çeşmi milletiň gürrüňinden çürim-da. Ýa nagadar erkekli içersine şeýtdirip ezýet berýäler, ýa zenanalaryna ýa ogul-gyzlaryna. Ýa nagadarly öz gyzlaryna, ogullaryna ezýet berýäler, halkyň ogul-gyzy, halkyň ogul-gyzy ony gözläň, ony gözläň diýip. O-da dünýeden çürim-ha, namazyndan çürim, Kuranyndan çürim däl-ha. Ýa danyşgasynyň bernamasyna, ýa başga bir bernamalara. Aslyn gelişmeýän musulmançylykdan daşgary adamyň aýtmaly däl kepini özüniň ärine, özüniň heleýine, özüniň oglan-uşagyna aýdýar. Şuň delili näme? Delili dünýede öz ýüreginden başga biri bilen musabaga berýär. Dünýäni adam başga biri bilen musabaga berse adam heläk bolýar. Adam zulum etýär, zalym bolýar. Kime zalym bolýar, kime güýji ýetýän bolsa, öz zenanasy, öz ogul-gyzy, öz äri, öz ene-atasy. Gaýtam bular-da iň ýagşylyk etmeli adamlardyr. Özüňizden çürimde bolsa mäkäm gulak asyň. Dünýe maly, dünýäň içinde galjak zady pakat öz zendigiň geçer ýana. Emma başga zat, ondan-mundan galmaýyn diýip ömrüňi geçirseň, peýdasy ýok. Aý, gysgaja Magtymguly şanyň aýdanyny aýdyp gürrüňimize gireýli. Magtymguly şan näme diýýär? Allah oňa jenneti firdews bersin. Ömrüň berip satyn alma dünýäni, bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr diýýär. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Öý-de gerekdir, eginbaş-da gerekdir, gelşik-de gerekdir. Gije-gündiz pikiriň şoň yzynda bolmasyn diýipdir-de. Ömrüň berip satyn alma dünýäni. Ah, bu nuksanyň düýbi görnüp durupdyr. Baýat muny ogul-gyzyňyza terbiýe etbermeli. Şu gürrüň aýdakana men düşäsem-de boljak şu mahal. Bir mäkäm gürrüňle galmasyn. Bir mana gürrüňler ha. Kanuny zindigi gürrüňler. Insanlary adamlaryň äsäbini dargadyp, adamlary içini iýip, iýip, iýip dargatýan gürrüňler ha bular. Men şu mahal geçmeli Museýlemäň gürrüňine girmeli. Nagadar şäherleň içinde ýanyp ýaşap gezipler bir topar erkekler, 40-50 ýaşyndaky zenanlarynyň derdinden, awuly kesiniň derdinden. Ýa nagadar zenanlar ýanyp güni aglap geçiripler, akylsyz, biterbiýet äriniň keplerinden, awuly keplerinden. Näme diýip din terbiýe etjeri? O-da nämeden çürim? Halkyň öýi, halkyň düşegi, halkyň agzynda mydam halk bardy, halkdan çürim ýaşap ýören ýaly. Halkyň musabagasy imanda, ameli salyhda. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Allah aýtýar, musabagaňyzy fakat jennete goýuň diýýär. Her kim jennete basym barjak bolsun diýýär. Geleýli, ah bi derman mukaddemeki uzaklaşdy, näme üçin aýtýaň diýsene. Museýlemäň jeňinde Museýlemetil Kezzap. Özüne pygambar diýip betbagt bolan adam, zelil adam. Allah länet etsin ony. On-on 5000 neferi allap, heý, öz taýfamyzdan-da pygambar bolsun-da, men şu pygambar diýip, bir musulmanlar kafire geçiren adam. Ahyrda Ebu Bekr Siddigiň halafat wagtynda Ebu Bekr Siddik Seýfullah Halid ibn Welidi goşunlar sürüp şoň bilen jeň meýdanyna sürülmege sebep bolupdyr. Jeň meýdan geçen hepde geçdi, bir gat sahabalar şehit boldy, ahyr Museýlemäň döwregindäki adamlar gaçypdyr. Oňam gaçyp barýarkala aýdypdyrlar, indi az adam galdy Museýlemäň goşunyndan. Museýleme diýen kafyryň döwregindäki kafyrlar gaçyp barýarkalar aýdypdyrlar, Eý Museýleme! Aýna ma kunta ta'iduna minan nasri wal aýat? Eý Museýleme, özüňe pygamber diýýärdiň, Hudaý maňa kömek berer diýýärdiň, agybat meňki diýýärdiň, näme boldy muň yzy diýipdirler. Hemmämiz heläk bolduk, zelil bolduk diýipdirler. Museýleme näme diýsin, ýalandan pygamber adam. Özüne pygamber diýip ýalandan milleti al. Eý jemaat näme jogap bersin öz ýanyndaky adamlara? 7000 kafir ölýär şu jeňde. Hany ölenlere näme jogap bersin? Aýna ma kunta ta'iduna? Eý Museýleme, bu gat bize zatlar aýtdyň diýipdir. Işde hiç kim bir pirus bolar, men beýik pygamberdirin, bir zatdyryn diýip bizi aldadyň, yzy näme boldy diýipdirler. Museýleme näme jogap bermeli? Emme din, fela din. Qatilu an ahsa ahsabikum. Keza fi tarih Tabari. Aý din diýip urşup bermäň diýipdir, taýfamyz diýip urşup beriň da diýipdir. Ine jogap şu boldy da. Emme din fela din. Qatilu ala ahsabikum. Biziň aňrymyz, taýfamyz palanylardandyr diýip urşup beriň diýipdir, din diýip urşup bermäň da diýipdir. Jogapmyş. 7000 nefer ölüpdir. 7000 nefer heläk bolupdyr, cehenneme gitmege sebep bolupdyr. Delilmiş. Muhammed peygamber bilen öz ýanyndan musabaga beripdi ha. Aleyhissalatu vesselam. O-da pygamber, men-de pygamber, galmaýlyň diýip, Kureýşden biziň nämämiz kem, Muhammediň taýpasyndan biziň taýpamyz gowy diýip gyzdyrypdyr adamlaryny. Aleýhissalatu wessalam. Biziň aňrymyzda falanylar bar, biziň aňrymyzda falanylar bar diýip. Hatda şoň içinde bir adam näme diýipdir, ýaňky betbagtyň leşgerinden. Diňläň. Eý Museýleme diýipdir, jeň bolmaka-ha. Eşhedü enneke kezzab we enne Muhammed sallallahu aleýhi we sellem sadyk. Eý Museýleme diýipdir, men and içýän sen allak gezipbäň diýipdir, şoň taýpasyndan biri. Men and içýän Muhammet dogry aýtýar diýipdir, aleýhissalatu wessalam. Onda-da seň aýtýanyň meň ýüregime batýar diýipdir. Öz taýpamyzyň ýalançysy bolsa, başga taýpaň dogruçysyndan gowy görýän diýipdir. Gaýta aýdaýyn, adam bir topar musabagala, Eý jemagatlar! Adam hakylyndan çykarýanmyş-a. Adamy oglan hakylça etmeýänmiş-a. Adamyň hakyly ýiräp barýar. Eý Museýleme diýipdir. Eşhedü enneke kezzab. Sen her bir allançydygyňy bilýän diýipdir. Muhammediň dogruçy gowy adamdygyny bilýän diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ýöne öz taýfamdan allançy-da bolsa men şony gowy görýän, başga taýfaň dogruçysyndan diýipdir. Beýle täsip bilen zelil bolup dünýeden ötüp gitdiler. Sahabalaň şehitlere Pygamberimiz aleyhisselam we Allah Taala wade etdi jennete bardylar diýip. O bendeler din ýörüsün diýip geçdi. Muň ýanyndakylar-da zelil bolup geçdi. Hi hakylmyş. Aý o zaman o zaman şeýlemiş. Bu zaman näme? Käsäň üçin bir käsäň üstüne 10 ýyl är heleý dawa etýär. Käsäň üstüne. Ýa jäjekmiş ýa istilmiş diýip. Hany bir zamanyň akyly ýerde onda? Hany ynsanyň ylmy? Hany ynsanyň gürleýänligi? Eý jemaatlar! Eger adam, eger ynsan biz içine gitse gaty hor bolar. Çenança günbe-gün horluklary halkyň zindigisinde, öz ýaşaýyşlarymyzda görýäs, är-heleýleň, ogul-gyzlaň, ynsanlaň zindigisinde hiç zat ýok ýeri är-heleý azajyk ýa oturylýan sandelileň üstüne, ýa mobullaň üstüne, ýa serwisleň üstüne, ýa öýleň üstüne. Ol gaýynana, gaýynete, baldyz, ýurjyň dehalatlary däl-ha. Ýöne sadaja zatdan serwisleň üstüne mydam narahatçylykda. Meger kolli zindigi meger şo zatlarmy? Ýa bir zindigiň bolsa bir guşesindäkijik bir zatmy? E bir ynsanyň hakly bijirişi gitse kän zerer çeker. Owwal muny öz ogul-gyzyňyzdan çürim, özümizden çürim düşünmeli we soňram haklymyz çatsa, dilimiz çatsa, beýanymyz çatsa, Allah üçin din musulmançylyk, Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselamyň ruhunyň hoşlugyndan çürimde bolsa, öwrediň, aýdyň, has bolmasa zebt etdäň, eşitdiriň, beriň şu gürrüňleri. Goý maşynda, motorda aňryk-bärik barýarka eşitsin. Eger biz şu mahal şi, aý aň taýpa, aý käse dikmeç, aý bir zat, eý jemagatlar, meger käse dikmeç owadanlamaly-dä, ýa öý owadanlamaly-dä gürrüň dä ki, ah mundan çürim zindigile dargamaly-dä. Ine, üstünde näçe dursaň durubermeli. Ol adamlar-a gygyrypdyrlar. Hany näme boldy diýipdirler. Museýleme-de diýipdir, aý taýfa diýip urşuberiň diýipdir. Meger ata-babalarymyz taýfa diýip uruşmaýardymy diýipdir. Siz-de ata taýfa diýip uruşdyňyz bolar-da diýipdir. Hemmesi hiç boldy. Ýene bir ders bar-ha munuň içinde. Ýöne ony aýtsam, Men ýene iki warak ýatdaş edip goýaldym-a, bula galjak, ony ýöne gysgajyk edip aýdaýyn. Ýöne wäde berýän bir ýerde Allah köp getirse, inşallah uzak hyzmatyňyza ýetirerin. Indiki hepde diýemaka, her haçan köp gelse. O-da näme gürrüň? Ine şu gürrüň. Bir topar adamlar bar, gowy diňläň. Ýa hususan bir topar zenanalar bar, Özi zulm edip otyr. Özi zalym-ha. Zalym-ha, zulm edip otyr. Gije-gündiz ezýet berip otyr. Ýene-de şo tarapdan bir zat görse, eşitse, Eý, jan Hudaý-eý, şony dargat diýip, ýene-de mezluma betdoga edip otyr. Özi zalym-ha gije-gündiz. Hamany bergisi bar tarapa. Agzyndaky çöregini iýip otyr. Ýene-de öýüne gelende Hudaý ony zelil etsin diýip otyr. Şo betdoga özüne öwrülipjik dogrum alyna batýandyr-ha. Dogruja şu agzyndan çykasana, öwräp gidakana aýlanyp dogry alyna girýändir-ha. Men bu gürrüňi uzaklaşdyrmaýyn. Nagadar özi zalym. Hamana bir erkekler mydam heleýine zulm edip otyrlar-da. Onuň ýene zenanasyna, Aý sen Hudaýdan tapadyň, aý sen näme diýip ýene zenanasyna şu kep aýdyp otyr. Ýa är zenana ärine mydam ezýet berip, mydam seň wezipäň diýip ezýet bir adam berip otyr. Birje gezek diýeni bolmanda halan betdogasyny aýdyp otyr. Hemmesi öwrülip öz alyna gelýändir. Bu mahal muny aýtsam gijä galjak, yzyny aýtyp gideýli. Indi muny aýtýanym näme? Museýlemäň ýoldaşlary bilen bile, Aý jan Hudaý şu Muhammediň leşgeri dargasyn diýip doga edip otyrlar. Hudaý biziň arkamyzdyr diýip urşan bolup otyrlar. Bulara şodur şu ders bizde geçip barýar. Hulasa bulyk dargap, bir mukdar gaçyp, ýaňky betbagt Museýleme-de şo taýda bir bustanlary, bir baglary barmyş, şoň içine giripdirler. Uly-ukan gaflary barmyş, onda agaçdan gafy jyrkga dakany onda gulplapdyrlar. Demir düzlük diýip bir topar kafirler indi o uly-ukan bustanyň içine giripdirler. Oň-da daşy beýik galamyş, gal'a. Indi kafirler bagyň içine, bustanyň içine girdiler. Musulmanlaryň hemmesi daşynda indi. Ýadaw! Haldan gaçygly, gyrylyşyp, indem janlary ýara. Demini düzjek bolup durkala Hazreti Bara kepläpdir sahabalaryň biri. Alkuni aleýhim fil hadika. Eý sahabalar diýipdir. Meni üýşdeň zyň şaýadyň içine gafyny açjak men diýipdir. Sahabalar gygyryşypdyrlar. Näme diýýäň sen diýipdirler. Içi doly kafirden diýipdir. Nädip girmeli oňa diýipdir. Men diwaryň üstünde goýuň diýipdir. Diwaryň üstünde goýuň, gapyň üstünden urşaryn diýipdir. Başardygymdan gapyň arasyna, gapyň aňrysyna bök hakana elim kakdyraryn şu urşup dukan gapyny açjak bolaryn diýipdir. Ýok etjek däl diýipdirler sahabalar. Görünip duran özüňi öldürmek-dä. Ýok, meni galdyryň diýipdir. Näjere galdyrmaly, beýik çykarar. Onda uzyn neýzeleňiz bar, naýza. Üç metr, üç metr naýzalaňyz bar. Naýza bilen on nefer, on bäş nefer bollaň, seper saklaň diýipdir. Galkan. Gämişiň derisinden bejerýämişdikle ulakan ok degmez ýaly öwe seper tutulmaýarmy? Men şoň üstünde turaryn diýipdir. Siz-de galdyryň, men diwaryň üstüne çyksam bolýar diýipdir. Umyt edýän, diwara çyksam aňyrsyny bir zat ederin diýipdir. Muny sahabalar belkem bolsun-da diýip, muny üýşüp galdyrypdyrlar. On-on iki nefer bolup, naýza bilen galkany seperiň üstünde oturdyp, diwaryň üstüne çykar ýaly edipdirler. Hatta iza wada'uhu alal jidari nazara we arad fenada anziluni. Summa kale uf li hada haşan ihmiluni. Oň diwara çykypdyr görse aňyrsy kafirden doly. Bustanyň içi, daşy diwar, içi bagdan doly. Innan jan sandyrapdyr, men yzyma düşüriň diýipdir. Boljak däl diýipdir. Yzyna düşüpdirler. Hyjalet çek diýipdir özüne. Näme gorkýaň diýipdir. Hany batyrlygyň diýipdir. Musulman din, yslam, hany imanyň diýipdir. Eý sahabalar meni ýene bir mündiriň diwara diýipdir. Muny gaýta göterip, gaýta mündüripdirler. Sahabalaryň batyry bolan Hazreti Abu Dujana od mende şeýdiň diýipdir. Hazreti Abu Dujana ozal Sire-i Nebewide gaty gürrüň kän geçdi. Çyn batyr sahabalaň biri. Başga sahabalardan-da birniçeleri şeýdip, diwaryň üstüne çykyp, Hazreti Abu Dujana aňryk böküpdir, aýagy döwülip, döwük aýagy bilen urşup, ola şehit bolýar. Ýaňky sahabada geçip, eli gapyň gulfuna degip, açyp, bütin sahabalar bostana gaşyn girýärler. Eý jemagatlar! Eý jawan oglanlar! Eý ýaş oglanlar! Magtymguly şan näme diýýär? Endişeli iş bitirme, meýdanda däli bolmasa. Dol oturyp, aý beýtmeli-la, şeýtmeli-la diýip, nazar bereniň kä ýerlerde peýda etmeýär diýipdir. Meýdana batyr gerek diýipdir. Gadym türkmen aýtýanmyşdyka ýaşulular. Her üýşmelekde, her obada bir däli batyr gerekdir diýýänmiş. Köne türkmen ýaşulylaň aýdýan kebşi. Bir gaýrata mindirer ýaly beýlekileri. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Bu bendeleň gaýratyny gör. Bunuň şujakdygyny, bunuň mäkämdigini, bunuň ýürek gaýratynyň ýokardadygyny Musulmançylyga gaýrat, imana gaýrat, din öňe sürüp gitmege gaýrat, eliňden geleniňi etmek-dä. Diliňden gelýä, eliňden gelýä, malyňdan gelýä. Bilmän şik bolmasyzlyk, eşitmän şik bolmasyzlyk, maňa näme diýmesizlik. Ýaş-ýaş jowan sahabalary gözle. Günäň yzynda gezmesizlik, adam günäkär ki, günäň yzynda gezmesizlik batyr bolmaly şu zatlarda. Agyr ýüküň içindäki adamlara Allah kuwwat bermede batyr bolmaly. Garyp-gasar gözlemede batyr bolmaly. Din ýürtmekde batyr bolmaly. Allah we Resulullahyň adyndan çürim zähmet çekmeli. I'lâ'u kelimetillahi azze we celle. Allahyň adyny galdyrjak diýmek. Men muny dersini uzagrak aýtsam gijä galjak. Ta inki gapy açyldy. Gapy açylyp jeň başlaýar. Geleýliň indi sahabaň özüni kepledeýliň. Kim? Hazreti Wahşi. Hazreti Wahşi kim bolýar? Hazreti Wahşini tanaýansyňyz. Seýýidü Şuhada Resulullahyň amusy bolan Hazreti Hamzany öldüren adam. Seýýidü Şuhada Hazreti Hamzany öldüren adam. Wahşi aýdýar, Men Hamzany öldüremde Musulmanlar Mekgäni fethedende ýer maňa daraldy diýýär. Muhammetden gorkup ýere gaçjagymy bilmedim diýýär. Aleyhissalatu vesselam. Ýeriň özi maňa ýygnanyberdi diýýär. Ýere gaçdygymy bilmän Taife gitdim diýýär. Taifden-de gaçyp Şama gaşyn gaçaýyn diýdim diýýär. Fekale rajulun innehu wallah ma yaktulu ahadan minen nasi dakhala fi dinih. Bir adam Wahşyň ýanyna and içipdir. Men and içýän diýipdir. Wallahi diýipdir. Her kim musulman bolsa Muhammet pygamber öldürmeýär diýipdir. Her kim la ilahe illallah diýse, Muhammed Resulullah öldürmeýär diýipdir aleyhissalatu vesselam. Sen barşyňa ýanyna barda eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu aýdaga diýipdir. E, öldürmeýärmi? Onda men baraýyn diýipdir. Felemma kâle li zâlike harajtu hatta kadimtu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Tä Medinäge geldim diýip. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu aýtdym. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübärek ýüzüni galdyryp, Kala Wahşi Wahşi senmi diýipdir. Kultu naam. Hawa men diýdim diýipdir. Hamzany öldüren senmi diýipdir. Hawa ýa Resulallah diýdi. Kale sallallahu aleyhi we sellem Gayyib wejheke anni fela erake keza fil usd. Eý Wahşi, men gözüme görünme git diýipdir. Men seni görmesem gowy boljak diýipdir. Musulmanlygyň kabul, men gözüme görünme diýipdir. Fekuntu etenekkebu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem haythu kana. Felem yarani hatta qabadahu Allahu azze ve celle. Wahşi aýtýar, Mydam pygambarymyzdan gaçyp gezerdim, gözüne görünmejek bolup. Tä Allah Taala Resulullah aleyhissalatu vesselamyň janyny aldy, dünýeden ötdi. Wahşi aýdýar, Ebu Bekr Siddigiň zamanynda musulmanlar Museýlemä gaşyn çykdylar. Ahaztu harbeti allati qataltu biha Hamza radiyallahu anh. Şol Hamzany öldüren neýzäm bardy, şony elime alyp ugradym, belkim Museýlemäni, ozal Allaň dostuny öldürdim, belkim şoň tobasyna bolsun, Allaň duşmanyny-da şoň menen öldüreýin diýip. Tä bustan açyldy, naýzamy çenäp men-de girdim diýip. Museýlemäni tanaýmaýardym diýip. Emma gördüm, aldyrap, agzyndan kösük çykyp, elinde gylyç bardy, diwara ýaplanyp durdy. Feteheýýettu leh. We teheýýe lehu rajulun minel ansar kilana ýuriduhu. Naýzamy alyp çemelendim. Görsem sahabalaryň birde gylyjy bilen çemelenip dur, şony öldürjek bolup. Fehzeztu harbeti we tefa'tuha aleyh fewakaat fi anetihi we harajat minel janibil ahar. Şondan inçek özüm öldüreýin diýip, Naýzany silkip zyňdym, içinden geçip aňyrsyndan geçdi. Men urandan soň medineli sahaba baryp gylyjyny syrdy, o-da gylyç bilen urdy, haýsy birimizi öldürmegimize sebep bolany ony Allah bilmese, adam biljek däl. Men awwal naýza urdum, aňyrsyndan geçirdim, medineli sahaba-da gylyç urdy diýdi. Ine, betbagt bolan Museýlemetül Kezzap heläk boldy we bustanyň içinde-de müňlerçe kafir özi bilen bile heläk boldy. Hemmesi taýpaň üstüne, Eý jemaat, Muhammed Resulullah bilen jeň edip otyrys. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselamyň goşuny bilen jeň edip otyrys. Ýöne taýpaň gürrüňi sebäpli. Geçdi-dä muň gürrüňi, men öwürläp ýörmäýin. Ýogsa öwürläp ýene aýdyp, öwürläp ýene aýdyp, daňymyzy atarsak-da azdyr. Adama hamakat, samsyklyk, akmaklyk dünýe barada kellesine girse, heläk bolýança gulak asmaýan bolmaly. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Es-sirra bis-sirri wal-alaniýete bil-alaniýe. Ogrynça günä etseň, ogrynça toba et. Açyk günä etseň, açyk toba et diýýär. Wahşi aýdýar, ony öldürdim, tobasyna sebep bolsun diýip bir zelil kafyry öldürdim diýip. Bir günä ýalňyşsaň, şoňa meňzeş bir sogap etjek bol, ony ýuwsun. Oňa meňzeş sogap tapmasaň, şo günäleri etjek adamyň öňüne geçjek bol. Jaý güzin ýerinde oturýan bolsun. Ony tapmasaň, adam ýalňyşar. Adam günäkär. Meger Museýleme, meger Wahşy Museýlemäni öldürenden soň günä eden däldirmaý? Günä edendir. Pygamber däl ahyryn. Hatda rowaýatlarda gelipdir, Wahşy soňram bir ýalňyşyp bir günä etýär. Hezreti Omar şallak bilen urýar Wahşyny. Emma tobasy we musulmançylygyny Allah kabul edipdir. Gaýta aýdaýyn, adam günäkärdir, toba edenden soňram-da ýalňyşar. Emma gürrüň şi, adam toba edenden soňram günäň yzynda gezmesin. Adam toba edenden soňram ameli salyhlardan özüni doldurjak bolsun. Aý ýo men ýene günä etdim, aý men ýalňyşýan diýip, ýok baba men toba edip bilmeýän diýameli däldir. Ony dogry şu keplese, şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Şoň agzyndan şeýtan kepläp otyda. Aý men toba edip bilmeýän, aý men özümi saklap bilmeýän, ýok. Adam ýalňyşar, hem onki günäň yzynda gezmeýär, uly nygmat-da, uly toba şo. Ýene aýdaýyn, Wehşi soňram, Wehşi diýen ýaňky adam-ha, soňram bir günä edende, Hezreti Omar şallak bilen urupdyr şony. Ýa özi urupdyr, ýa birine ur diýipdir-de. Ýagny adam toba edenden soňram-da ýalňyşýar. Emma günäň yzynda gezmez. Ine, bu gürrüň şada tamam edeýli, inşallah indiki hepde Hak Rasulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşy we sire-i nebewiden inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Allah Taala iman baýlygyndan hiç haýsyňyzy aýyrmasyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenlerimiziň ruhuna-da bagş edeýliň, öli-diri Watanymyz bilen hemmesine doga edeýliň, okaweriň. Mikailjan. Ýarsyny özüň iç, ýarsyny Pir aga ber, känräk aga. Merhumlar bar, maryzlarymyz bar diýipdir pir aga hemmelerine doga et. Hatmy Kurany Kerimler bar, hatmy tehliller bar. Olar-da ötenleň ruhlaryna bagş ediň. Mahsusan palanylar diýipdirle hemmelerine doga eda kän kagyzlar atlaryny okyjak bolsak ilahi ämin. Hususan oturan jemagat içerileri bilen doga et ilahi ämin. Daş ýerlerden jany bilen geljek gelip bilmeýänlere-de doga et. Uly musulmanlara doga et. Watanymyza doga et. Emniýet ýörisin, Kuran ýörisin, sünnet ýörisin. Ilahi ämin. Ämin ýa Erhamer Rahimin. Ämin ýa Sultanal Alemin. Ämin ýa Mujibed Da'awat. Amin ya Kazyýel Hajat. Amin ya Sultanal Alemin. Birahmetke ya Erhamer Rahimin. Berekella. Dostlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.